Türkmenistan'ın Merkezi Bankı, hemişelik bir taraflamadan şanlı 30 yıllık münasebetli gımmati 1, 5 ve 10 manat olan modifisirlenen polimer banknotlarını, hem de gımmati 200 manat olan TD polimer banknotunu dolanışığa koyuverýänligini habar berýär. Gımmati 1, 5 ve 10 manat olan modifisirlenen polimer banknotlaryň yüz ve arka taraflarynyň rengi ve şekli öňkü durkunda saklanıp, banknotlaryň ählisine halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň nyşany şekillenirilen. TD dolanışyga ýerilýän gımmati 200 manat bolan polimer banknotyň yüz tarapyna, arkada binasynyň, arka tarapyna bolsa arkada şäheriniň häkimliginiň edara binasynyň şekilleri ýerleşdirilen. Nominaly Spark Flow goragy alamatly görnüşini we reňkini üýtgedýän ýörüte boýagydan ýasalyp, banknota dürli ýapgatlarda seredileni reňkini ýaşyl reňkden gök reňke üýtgedýär. Aňyrsy görünýän penjere banknota dikligine öznüksiz görnüşinde bolup, onuň gyralary altyn sew ýalpylyk aýratynlyga eýe bolan boýaw bilen haşamlanan we optik gorak çyzygy ýerleşdirilen. Çyzygyň ýokarky bölegine içinde 2 sany 8 buruşluk bolan spotlight gorak alamaty ýerleşdirilip, banknota seredilýän ýapgatlyk üýtgedilenini, olaň garşylykly uğurlarda hereket edýänliklerini görmek bolýar. Çyzygyň merkezi bölegine, arkada binasy we aşaky bölegine ýerleşdirilen 8 buruşlugyň içinde bolsa, kümüşde reňkde ýarymay we ýyldızlar şekillendirilen. TD polimer banknotlary kämilleşdirilen gorak alamatlary, daşky täsirlere garşy has ýokary çydamlygy, ekologiýa taýdan amatlylygy ýaly birneçe aýratynlyklary özünde jemleýär. Türkmenistanyň çägine dolanşykda bolan banknotlaryň we şaý pullaryň resmileşdirilişi we hakykylyk alamatlary baradaky maglumatlaryň Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň www.cbt.tm resmi internet sahypasyna ýerleşdirilendigini habar berýär.